Öyle oğlumuzdan soň bir şey goradygan. Öýdäkilerim nazly edýän ýaly hiç de kömek edýän ýaly. Senkile da gowupdy. Produkta çypat çağa dogradym bolýady. Vay, alat etmesene. Ne köpeleyli, çağa bereketi bilen ýaram. Ay, Aklıçağım boldy, aklıçağım. ya. Hemen bir aklıçağımı da atakdyma. Bize rızkal, ya da bereket koyacak bolýar. Mene kan var ýa göreme, on ýana garaty ýydyňyz goýjak diýen. O ne adı? Sebebi çağa gelenine rızkı bilen gelýär diýerler. Ha. Hakan, atyjaňa bir açyklap berdi. Vah, doçunka Maya. Giyu canım, men aklıçağımı uşa neçe wagtdan beri soğuk taýarlap berýän. Näme soğuk durýan? 26 panorama Camry. Ana Amerikanka. Oğlumyň ady Rıskal. Maşina nece? Gaynatam neme? Maşina rotira. Deme oğlumu da. Senem bir boş durma da bir açık bersen. Oğlum, atyjaňa zay fowat berýär. Oğlumyň familiýasy bereketli. Bäle. Oo. Danar bergin da berjak. Adın adı var mı? Oğlum bolly, oğlumam öz Rıskal bereketi bilen özi geldi. Oo. Ya şurayım mı? Ha. Son şanlı dep dedin adın ayrı ya. Mana. Men oğlum kutluğuma yüzüm ana. Diana, Rıskal bereketi bilen ýany bilen geldi. Ne var ya bir dakika. Dedi ki o çağır arıkları bilen gel ya rahat o sözleri biz ınlık görme böyle mi? Ne adıp ananma şu an giremde görmeň hemme bergilen pozdun. Elmede pul verdim. Ulan işin doğru. Rıskal bereket ýagyp dur şu an mümkün. Direkt ne midir? Bar bak görüyor musun? Näme? Arıkları mıdır? Bu näme nädip? Tevay marozlar var. Tevay, teatillik bir pök yolu. Şonlardan soğuk çıkıyor. Kimin kadar köp soğuk çıkıyor? Mesele de. Kadar marozlarım. Amın ne medik görün biliyor musun? Ben arıkalım daha şiariyat iyi oturuyorum. Yani bir düşünmeli zat var. Son iyi marojlamızın pulu menden mi senden mi? Menden Aslında da şu adam. Gördün değil mi? Bulamayan men kıskalım da görüyor musun? Bu marojna soğuk da mı gerek kan? Samsung A07. Adım bereket Rızkalif. Adım bereket Rızkalif. Yo. Yine varılacak mı? Da var. Näme diýýän şey? Velosiped. 20 TL'dir. Bilmediniz marojny? Come on, Velosiped. 20'lik. Men ýöne adam däl. Adım bereket. Familiýam Rızkalif. Men ýöne adam däl. Adım bereket. Familiýam Rızkalif. Men ýöne adam däl. Men ýöne adam däl. Men ýöne adam däl. Men ýöne adam däl. Men ýöne adam. Innen anlaňyzmy? Anlama. Velosiped. Telefon. Getir. Uy, bular näme? Oğlumuzun Rızkaly bereketi. Awa. Täze marojny ýetim bar, ýüpek ýol, onuň täze, onuň tätilik bar. Hawa. İçinden şular ýaly televizor, neme. Bilen sen telefonuň ejibestin. Men ýöne iPhone aljakdym ha. iPhone almana pul ýok ýöne şu wagt. Ine näme etmek? Näme etmesin gowul ýa-mı? Ýene bir ogul. 1400 aydymyň içine iň gowry aydym haýdy. Onça yok o men tanak koran adam geldi. Kimmi dördün aydymyň içine iň gowry haýdy öýdüm. İn goworyan aydym kän o burdela kän. Men bir aydym men ilkidere bir ýerde bir gaharmy getirip diýip dilimden çykan sözi köpeltdiler, alyp gitdiler. Senem kän gaýtalýan. Ölen 400 ýokdur ha, onu çaýdym. Bilem okmoş 150'dir, 200'dir ýöne 1400 däldir. Şu aydymyň içine iň gowry aydym. Men öz eden işlem içinden eden işlem diýip aýda alakadym ýok. Ýöne müňden birin gowry. Men razy men bu dünýä diýen aydym goworyan. Yetik şu. Men bagyt näme diýen aydym goworyan. Yetik şu. Men öz söwür ýarymy döreden diňe seni uçuýan diýen aydym goworyan. Yetik şu. İçim gosan wagty nirde sen diýen aydym döretdim onu goworyan. Yetik kanetma. Hem aydym gowry keride. O goýan. Ya. Öz aydymyň bartyny goworyan. Bitdiňe meter gowry. Allah'ım janyny. Murat. Aylın alın mı? Doğrudan alın mı? Onu bana alıp berdiğin adım alıp be. Näme berýän? Erti joramın toyu var deydi mi? Sonra o köynüklük. Näçeden? 5.000 manat. İstanbul, Niran paytaxtı. Türkiýe. Yok.
Näme Türkiýede? İstanbul'a. İstanbul nerede yerleşiyor? Türkiye'de. Türkiye. Ha, İstanbul niren Paytahtı. paytahtı. Türkiye paytahtı. Sen nerede? Men neydim ha birinci sen otur. Hayt birinci dedi. Men neydim ha? Men neydim ha? Yo, men neydim ha? Atıraksın, men neydim ha boynun altına? Men neydim ha? Böyle cevap yanlış yani. Näme üçin? Yo, yanlış olma hakkı yok. İstanbul niren paytahtı? Ava. Türkiye bolar. Yanlış da hiç elle. Yo, Türkiye devletin Paytahtı İstanbul. İstanbul. Doğru. Devletin değil mi oraya? Ava. Türkiye devletinin paytahtı İstanbul. Yanlış olmadı hakkı yok. Yok, yanlış olma hakkı yok. Anna agdaly komentariyat aydın. Blogger arsı hiç yanlış olmagy hakkı yok diye. Yo, men yanlış däro. Ankara diyecek bana. Yo. Yani Ankara'dan son bollu mu näme? Şöyle bir çalıştılar bilenmi? İstanbul şäherde mi Türkiye? İstanbul şäher paytahtı. Paytahtda. Yo, diýme Nereden paytaht? Agada. You ladies pop your pussy like this. Aleyküm. Agada akşam mara bir öýde goýunun etini şaşyjak geçip bolýarsa, oglanlar hem meni çağırdım. Bir goňşuluk diýen ýiti gelip durda, giten beýle oturmady gün bara ýa. Sizde mi? Awa. Al gümüşek ustaydan. Näme? Gümüşek diyen ustaydan. Ýok, goňşu diýen Nerede näme? kayıp ustaydan? Şunu mu? Goňşuluk okura diýen. Gümüşek. Agada. Salam. Aleyküm. Agada, akşam mara oglanlar çağırdım öýe. Künnükde bara towşan gaýnaçyp goýan. Gowat 3 tane towşan gaýna diýip, ýerläýän un aşyga diýip künnükde. Tavşan ha? Awa. Tavşana yetin lan. Awa goňşuluk diýen ýagam. Gümüşek ayda ustaydan. Gümüşek ustaydan yani. Ýok, gatnaşyp duralýan ha. Gümüş derdim yetden gümüşek ayın tam koyuyor. Şunu Näme? gümüşek ustaydan. İçecek bolýan işiniz ben işimi ýeňlet diýermi? Ýeňleşdir ýa. Bir telefon alalım. Haýsy telefon beretme. Şu birlik platformasy var ya. Şu program. Şol geleceğin magary. Geleceğin. Bu näme diýmegen? Öňürjü bilen hatyjyň arasynda adamlar bar ýaty. Ýük alýan, bitirýän. Şolar hemmiz gitýärdi. Siz gün öňürýän işleýän. Ele küçükden magazininiz var eken kapyňyzda görýäňizmi? Küçücük kolda klient kan mı var diýin? Töveleme. Ine gönüňiz program arkaly zawod bilen ödügip habarlaşýaňyz. Hiç gitmek gerek ýok. Oturan ýerinizde zawod bilen habarlaşýaňyz. Gönüme şutaýdan zakat edýäňiz, getirip berýärler. Arada hiç il adam ýok. Ay men şu watch'unu oturna. Bu araç yok da onu man pribul köp düşýär ha. Mahalany faýlaýany, öňürjüň faýlaýany, arkaja zakat edýäni. Bu geleceğin magary. Arkaja gözler. Hemme bak bak. Sağ olun, köp sağ olun. Ay berekella bulara men işimi aktatlaştıraydı. Ya. Oho, aleyküm. İncim gowum Nowruzjan. Bar işimi aktatlaşdyrym. Nowruzjan. Nastrýanam o, nastrýanam. Ay ne bar aradan şu malgara bolarda. İçindikin ne millikde ýaradyryp çykedy berýändir. O, nastrýanam o, nastrýanam. Men koda. Ana mollu. Men oglanlar çağırdım, tokdan grillesip berjekdi. Ba, iýdiňiz mi? Bolmady. Ay, oğullarda çağırın bir pişip çıkıverayım la grill çıkan. Benim maragımda iyime o. Näde diýýär onu? Tok keten alma, gultak goýpsyna. Awa? Alıp bolmady. Kıpan saýyklarama da şonu. Goýun oklara açyp goýan, ama towşan okýalar. Seni kim o ha?